Medeniýet hepdeliginiň nobatdaky gününiň çäreleri Ak bugdaý etrabynyň Gämi obasyndaky Medeniýet öýünde dowam etdi. Bu ýerde maşgala aýdym-saz toparlarynyň işini kämilleşdirmek boýunça usuly maslahat geçirildi. Bu başlangyç milli medeni däpleriň mynasyp derejede ösdürilýändiginiň, nesilden-nesle geçirilip gelinýän sungat bilen gyzyklanýan ýaş zehinleň gollanylýandygynyň güwäsi boldy. Çäräň dowamynda degişli ugruň hünärmenleri döredijilik toparlarynyň hünär derejelerini ýokarlandyrmaga, täze eserleri döretmek işini ilerletmäge we ýerine ýetirijilik ussatlygyny kämilleşdirmäge gönükdirilen öňdebaryjy tejribelerini we usulyýet esaslaryny özara paýlaşdylar. Bellenilişi ýaly, konsertleriň we festiwallaryň guralmagy maşgala aýdym-saz toparlarynyň başarnyklaryny görkezmekleri üçin amatly mümkinçilikleri döredýär. Olar şeýle çärelere gatnaşmak bilen däp bolan halk, şeýle hem häzirki zaman aýdym-sazlary ýerine ýetirip, türkmen aýdym-saz sungatynyň dürlülige baýdygyny görkezýärler. Şunuň ýaly çäreleriň yzygiderli guralmagy ýaş zehinleriň ýüze çykmagyna uly mümkinçilik döredýär. Şol bir wagtyň özünde sungat älemine gadam goýýan ýaşlaryň ululardan öwrenip, halk saz gurallaryndan we bagşyçylyk däplerinden mynasyp derejede baş çykarmaklaryna giň ýol açýar. Bu bolsa medeni ýörelgeleriň yzygiderli kämilleşdirilmegini şertlendirýär. Maşgala aýdym-saz toparlarynyň özleriniň ukyp-başarnyklaryny görkezmek bilen, halk we döwrebap aýdym-sazlary ýerine ýetirmekleri maslahatyň esasy wakasyna öwrüldi. Bu çäre diňe bir tejribe alyşmak üçin däl, eýsem, sungaty aýawly saklamaklygyň esasynda ony nesilden-nesle geçirmegi möhüm ähmiýetliligini ýene-de bir gezek äşgär etdi.